Bir zenana mydam äriniň içini ýakyp gezip be özüni bilýä içini ýakyp gezip berenligini bi musulmançylygyň ýersinde bolmalaham. Emme bilgişilje bir işler edip du ärimiň gözünden gaçaýyn diýip Hudaýdan gorksun bil işler etýän adam. Bir işi etýän adam gaty Hudaýdan gorkmalydyr. Hala zenana bolsun, hala erki adam bolsun. Ýa meselen, erki adamlar-da gowy düşünýändir şu aýtjak gepim, zenanalar-da. Hamana ýaş är-heleý-da, Jawan är heleý, ýaş är heleý. Zenanasy dogry ärini täwil almaýa, çaýyň başynda, naharyň başynda tutuk bolup oty, om adamsyda ýüreginden mydam narahatda. Ohm bi narahatçylyk gaýynene gaýynata eşdilýä. Ohm zenanaň dili uzynda, rahat kepleýä. Meger men näme etdim diýä. Gazyň ýanynda-da şony aýtýa. Ärini mähkum etýä, ene-atasynyň ýanynda-da. Meger men näme etdim diýä. Meger hetmen birini taýak bilen urmalymy, men şonda bir iş etdim diýmelimi? Emme ogrynça özüniň herekatlary bilen, ogrynça etýän işleri bilen äriniň bagryny ýakyp gezip-be, özi-de bilýädem şony. Şoň içinden bir iman gerek, men şuň içini ýakyp gezsem, Hudaýyň gaharyna düşamaýyn diýmeli-la. Men şuň bagryny ýakyp gezsem, men Hudaýyň gaharyna düşämaýyn, iki dünýäň owarrasy bolamaýyn diýmeli. We şo zenanalarda men açyk aýdaýyn, mydam etini iýip öz içinden özi äsäp bolup, garaňky bolup dünýeden geçer, ahyretde hiç bolar. Äýni şijirek erkek-de şeýle-de. Bir towar erkek adam asyl öý bilen işi ýok. Bir saçagyň başyna çaýyň ýa naharyň başyna gelýä. Oglan uşak zenanasy bilen ne gülüşýä, ne kepleşýä. Iýýä içýä gitýä. Oňam zenanasy muňa sen bir mähepbetleş, bir gülüş, bir gürrüň aýt. Näme seň çöregiň kemmi? Näme seň öýüň kemmi? Näme seň nämäň kemmi diýýä. Özi-de bilýä-de şoňa zulum edip oty. Öz aýal doganyna şeýdilse özi narahat boljak. Ýöne Görnüp duran daşarda ony wuranak, ýenjenak, emma ruhy bilen, rawany bilen şoňa ezýet berip dur-da. Hudaýyň ýanynda günäkär-dä şo. Allaň ýanynda günäkär-dä. Ýöne ozal-da kän aýdandyrys, müteessifane bu zamanda zalym, mezlum gatyşygyl-da. Saýlama eýwere kyn. Eýwere milletiň içinde gezip, milletiň derdinden habaryň bar bolup-da hökmedamasaň-ma, aňyrdan gelýäň heleýiň kefine gidip, aňyrdan gelip erkegiň kefine gitdiň, ýalňyşýaň. Hamana birje gezek adamsy zenanasynyň diýenini etmese, birje gezek öýde çaýyň başynda oturmasa, bir towar zenanlar aýtýar, mydam çaýyň başynda oturmaýar diýip allak goýberýärler. Ýa heftede bir gije şijirek mübärek jelesä gelse, aslan gijelerde öýde ýok diýip, aglanyşyk bolup allaýarlar. Zalym mezlum ýöne mütäessifana gatyşan zaman bolupdyr. Onda-da bolsa men şerigat hökmüni Resulullahyň ýaşaýşynyň üstünden we aýdan kefiniň üstünden türkmen doganlara eşitdirilip oty, gadryn bilen adama derman gürrüňlerdir, jamiäni, öýleri, ogul-gyzy, är-heleýi tertip we terbiýet bermäň gürrüňleridir, gadryn bilen adama. Gadryn bilmedik adama-da gulagyna altyn guý, peýdasy ýokdur. Gysgaja kep näme boldy? Gysgaja kep şu boldy. Ähli sünnetiň dört mezhep başynyň biri kim? Imam Ahmed ibn Hanbel. Hanbali mezhebiň imamy. Imam Ahmed ibn Hanbel näme diýýär? Eý jemaatlar! Imam Ahmed ibn Hanbel näme diýýär? Eý jemaatlar! Imam Ahmed ibn Hanbel näme diýýär öz zenanasy barada? Eý jemaatlar! Allah bilen ant içýän diýýär. 30 ýyl bäri zenanam men zindegi etipben. Bir gezek ýadyma düşenak zenanamyň içini ýakaýyn diýip bir iş eden bolaýyn we zenanamdan-da bir gezek bilemak meň içimi ýakjak bolup bir iş eden bolsun diýýär. Şyň ýüregini agyrdaýyn, şyň içini ýakaýyn, şyň bir dert nämedigini bildireýin diýip, 30 ýylyň içinde men bir gezek şyňa edemak bir herekatlary, zenanam-da bir gezek maňa bir iş edenak, bilişije meň içim ýakjak bolup diýýär. Ahmet ibn Hanbal kimmişdik? Pygamberimiziň mübärek sözünden bir million hadys ýat bilýänmişdik. Bir million hadys pygambaryň sözüni ýat bilýänmişdi. Müň däne müň ha. Zindigide icra etipdirler, 30 ýyl bäri şeýtip geziplerdi. Ýene netijesi näme boldy? Sen soraýaňda men ogul gyzyma näjire terbiýet berip aýdýan şu kepleri gysgaja. Eý jemaat gadyryn biliň haş tala kepleň. Gysgajasy şi. Äý gyzym diýmeli. Äriň gowy görýän zadyna yhtyram goý, äriň ýokuş görýän zadyna-da ehtiram goý diýmeli. Äriň gowy görýän zadyna ehtiram goý, şol işi etjek bol, günä bolmandan soňram. Äriň ýokuş görýän zadyna-da ehtiram goý, şol işi etmejek bol. Günä bolmandan soňram ine şu. Eýni şikip erk oglumyza-da aýtmaly. Eý oglumyz diýmeli. Zenanaň gowy görýän zadyna ehtiram goý, günä bolmandan soňram. Zenanaň ýokuş görýän zadyna ehtiram goý, şol işi edip ýörme, Hudaýyň buýran zady bolmandan soňram. Gysgaja kepşi-de. Nika akt edilende, nika akt edilýän ýerlerde defter esnatlary ba adamlar we ahunjanlardan Allah üçin isleýän şular tezekkur bermeli nika gyýlyp duka. Şu tak ymza et, şu tak ymza et, şu tak ymza et diýip aýdyp dukala şu keplerde aýtmalylar. Seň wezifäňdir adamyňa ehtiram goýmak, seň-de wezifäňdir zenanaňa rehm etmek diýmeli. Ymam Ahmed ibn Hanbalyň mysalyny gözle.